Bütün dünya sağlık günü münasebetli geçirilen beden terbiye sport ve sağdan durmuş örgülerini vaat ediyen çareler Balkan vilayetinin ehli itiraf şehirlerine de yukarı derecede belirlenip geçildi. Vilayet merkezi Balkanava şehirnäki Türkmenin Ağoy binasynyň öňündäki meydançyda Türkmenistan sagdynyň we ruhanyetliň mekaniýasyny atlan geçirilen aýdym faly dawra ýa-da gazy boldy. Dawra nazar berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň ruhyna öz boşly öwüşürme berýän bütün dünýä saglyk güni bilen birek-biregi gyrgyn gutladylar. Hemde halkymyň baş saglygyny, ýurt baýlygyny öwren gahrman arkadamyny hemde arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürekden çykan alkyş sözlerini aýtdylar. Bu ýerde turgunlaryň sportun bir näçe görnüşleri boýunça ýerine ýetiren görkemli çykyşlary bayramçyk şäheriniň täsirini has artyryp, ýurdumyzda sporty howatly turgunlaryň sanynyň barha artýanynyň, olaryň gitdigiçe kämilleşýänlikläriniň sultnamasyna öwrüli. Dawarada ýagnanan döwre bab aýdym sahalarda halkara parahatçylyk we naşmak gelinen insan saglygynyň wasp ýeterli. Sonra bir ýerde köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe bagdalga berildi. Bayramçylyk ýürüýüşine turgunlaryň işin goşulmagy döwletli ýarymyzda durmuşa ýeşirilýän ýer tutumly işi halkymyň ýürek buýsunyjyna uran gahrman arkadamyny hemde arkadaly gahrman serdarymyza bolan biýmeşer hoşallyklarynyň aýdym beýany boldy. Deňiz ýakaşygynyň çar künjüne ýaňtaran maksady okuny çäreler köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşi uly şatlyk şowkyna baý many mazmuna wesep kenarya haşagarne sağdan durmuş ölügösünün barxarı o başlık tapyanının futnamasına öwrüli. Şatlyk şowkyna wesenen velosipedli ýürüýüşiň geçen ýolunyň oruna medeni çäreler giňende ýaýwanyp belenten ýagnanan aýdymdyr saatlar joşgyny çykyşlar ýürüýüşiň ruhanyetligini artdyrdy. Ýolagra ýaş turgunlaryň sportyň durly ugurlaryna degişli görkezme çykyşlaryna tomaşa eden velosipedçiler halkamyň bagtyaly uguryna edýän taýsy tagalary üçin gahrman arkadamyna hemde arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Bayramçylyk dawarasy soňra Balkanava şäherindäki 10 000 ornuk sport toplumynyň öňüne ýokary derejede ýaýwanlanyrly. Bu ýerde sağdan ýaşlar geljegimizdir diýen atylan geçirilen dawra döwletli ýarymyzda durmuşa ýeşirilýän her bir tutumly işi halkymyň ýürek buýsunjyny uran gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza bolan egsilmeýän hoşallygyň aýdym beýany bolup ýaňlandy.